Arsene Wenger'in offside futbollu ulu ütköşmeler bolup biler. Halkara Futbol Federatsiyasy we Halkara Futbol Assotsiasiýalarynyň geňeşi indiki mowsumdan başlap täze düzgün Arsene Wenger'in offside'yny girdip biler. Londonyň Arsenal toporunyň öňkü tälimçisi Arsene Wenger'in tekliplerine laýyklykda hüjümçi diňe tutuş gowrasy bilen goragçydan öňe geçdi. Offside hasaplanar. Arsene Wenger'in pikirine göre bu düzgün jedelli offside'laryň sanyny azaldyp biler. Häzirki düzgün oýunçy hüjümçiniň gol geçirip biljek islenlik beden agzasynyň goragçydan sehelçe öňe geçmegi offside üçin ýeterlikdir. Bu düzgün 20-nji ýanwarda Londonda geçiriljek ýyllyk maslahatyna ara alınıp maslahatlaşylar. Teklip fevral aýyna baş assambleýa hödürlener we makullansa 2026-2027-nji mowsumyny güýje girer. Siz bu ütköşmäge nähil garaýaňyz? Pikirleriňizi teswirlerde belläň.